Assalamu alaikum mehriban ilişler. Ine görüşümüz ýaly täze 2021-nji ýylymyzdan ýetip geldi. Pursatdan peýdalanyp men bütün türkmen halkymyzy, gahrman arkadaşlarymyzy ýetip gelen täze ýylyny bilen tüýsürenden gutlaýan. Goý täze ýyl türkmen halkyna bereketli ýyllaryň, döwletli ýyllaryň, saglykly ýyllaryň beri bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Men Leva Ferhat Ýöretesiniň Ot Mekdebiniň talyby Güljemal Taýleba. Enha ählimizin bilişimi diýäli, külli türkmen halkymyzda iň bir şadlykly şowkuny owadan bayramlarymyzyň biri bolan täze ýyl bayramçylygy hem uly şadlyk şowkuny bilen ýetip gelýär. Şu pursatdan peýdalanyp men eziz muallimlerimizi, mehriban kursdaşlarymyzy şu bayramçylyk bilen tüýsürenden gutlaýaryn. Goý ýetip gelýän täze 2021-nji ýylymyz her bir türkmen halkyna düşümli, rızgally, bereketli ýyllaryň biri bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Salam aleykum hormatly ildeşler. Menim şu pursatdan peýdalanyp bütün türkmen halkymyzy hem de mehriban hem gahrman arkadaşymyzy ýetip gelen 2021-nji täze ýylymy bilen tüýsürekden gutlaýan. Goý türkmen halkymyza ähli ildeşlerimiz için, ähli watandaşlarymyz için täze ýylymyz iň bir toýly ýyllaryň, düşümli ýyllaryň, saglyklly ýyllaryň biri bolsun. Mehriban hem gahrman arkadaşymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Mydama tutýan tutumly işler rowaj bolsun, toýlarymyz toýlarlaşsyn. Men Leva Ferhat Ýöretesiniň Ot Mekdebiniň 4-nji ýyl talyby Magtym Nuralmamedow. Ine şu gün ýurdumyzyň akly günjeginde täze ýyl bayram giňden uly şadlyk şowkuny dawaraly aýdym sady bellen dur. Biz için, bizim maşgalamız için, bizim yurdumuz için 2020-nji ýyl yrsaly, bereketli, düşümli, toýly ýyllaryň biri boldy. Edil şeýle hem 2021-nji ýyl hem maşgalamız için, külli türkmen halkymyz için, bütün dünýä ýer için bereketli, yrsaly, arzuňa artygyny ýetirýän ýyllaryň biri bolsun. Şu pursatdan peýdalanyp täze ýyl bayram bilen ählijaňyzy tüýsürekden gyzygyň mähirli gutlaýaryn. Bayramyňyz gutly bolsun. Men Seyitnazar Seydadynaky Sazly Drama Teatrynyň aýdymçysy Pöwrize Gulamowa. Mehriban adamlar, täze ýyl bayramçylygyň gutly mübarek bolsun. 2021-nji ýyl her bir maşgala ojagyna toýlar getirsin, saglyk getirsin, agzybirlik getirsin. Şu pursatdan peýdalanyp bize şol ýaly mümkinçilikler döredip beren hormatly arkadaşymyzy, türkmen halkymyzy täze ýyl bayramçylygy bilen çyn kalbymdan gutlaýan. Täze ýylyň gutly mübarek bolsun. Hormatly adamlar, mehriban ýyleşler, şu ajaýyp pursatda siziň ähliňizi, biziň ählimiziň söýüp garaşýan bayramçylyklarymyzyň biri bolan täze ýyl bayramy bilen tüýsüremden gutlaýan. Şu täze ýyl geljekki ýyl siziň ähliňize düşümli, yrsaly, bereketli ýyllaryň biri bolsun. Täze ýyl, täze ösüşler, täze üstünlikler siziň her ýeriňizde ýar bolsun. Asly halal ojaklaryňyzy elmydama yrsaly, bereket, döwlet bolsun. Çağajyklaryňam şadyan gülkleri elmydama ýanglanyp dursun. Siziň ähliňize ýetip gelýän täze ýyl bayramy bilen tüýsüremden gutlaýan. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Men Leva Ferhatynyň Seyitnazar Seydadynaky Döwlet Sazly Drama Teatrynyň aýdymçysy Gözel Joraýewa. Pursatdan peýdalanyp tutuş türkmen halkymyzy, mehriban arkadaşymyzy ýetip gelýän täze ýyl bayramçylygyny çyn ýürekden gutlaýaryn. Allahan täze ýyl her bir maşgalaň ojagyna üstünlük getirsin, baýlyk getirsin, saglyk getirsin. Allahan iň bir düşümli ýyllaryň biri bolsun. Hemmäňize çyn ýürekden gutlaýaryn, ýene de birezek gutly bolsun. Assalamu aleykum hormatly adamlar. Men Türkmenawat Medeniýet Merkeziniň aýdymçysy Bayram Ýalmamedow. Ähliňize ýetip gelen ajaýyp täze ýyl bayramçylygy bilen gutlaýan, gutlamak bilen maşgalaňyzda agzybirlik, jan saglyk, işleriňizde üstünlük arzuw edýän, nesip bolsa gelecek 2021-nji ýylymyzda täze aýdymlamy, täze klipimiz bilen sizi begendirer diýip umyt edýäs. Goý ähliňiziň janyny sag bolsun, täze ýylyňyz gutly bolsun. Ine bizim medeniýet dostlugy diýişgärläriniň adyndan ilki bilen tüýsüremizden bize şeýle giň mümkinçilikler döredip beren hormatly prezidentimizden, gahrman arkadaşymyzyň janynyň sag, ýyl ýurt bähwetli, umumy adamzat ähmiýetli işler elmydama rowaj bolsun, täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýylda täze bagyt, täze ösüş, täze döwürse elmydama hemra bolsun. Men Leva Ferhatynyň çärje oturanyň aýdymçysy Arslan Jumaýew. Ine görüşimiz ýaly 2020-nji ýyl Türkmenistan betaraplygyň mekany ýylynda ähli türkmen halky üçin gowy ýyllaryň biri boldy. Täze aýdymlar döretdik.
täze aydymlary halkymyza ýetirdik. Ine nesip bolsa täze 2021-nji ýylda parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda da şuň ýaly özümüziň täze aydymlarymyz bilen halkymyzy begendireriz, gowandyrarys diýip size ynandyrasym gelýär. Äkliňize ýetip gelýän 2021-nji ýyl täze ýyl gutly mübarek bolsun. Pursatdan peýdalanyp mähriban arka dagymyzy hem çyndirmän gutlaýar.